Paytahtymyzyň Olimpiya şekerçetiniň başabaş tögüş moty sport toplumyna geçirýän saglyk goraş, bilim we sport berqara döwletiň täze ýamynyň galkynjdygyny atly halkary serginiň ikinji güni işen häsiýetli boldy. Saglyk goraş we derman senaty bilim ministrlikläriniň beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetining birlikde guramaklygyna geçirilen gözden geçiriliş ýurdumyzda Lukman Arkadamyň başyna başlanan giň meşgul maksatnamalarynyň arkadaly gahryman serdarymyzyň ýol başlygyna üstünlükli amala aşylmagynyň aýdyň netijesidir. Munyň özi milli saglyk goraş ulgamynyň ähli ugurlar boýunça faýdaly ösüş ýoluna düşendigini aňladýan giň meşgul şäherdir. Hormat prezidentimiň saglyk goraş, bilim we sport berqara döwletiň täze ýamynyň galkynjdygyny atly halkary sergisine we mumasatyna beren gutlagyna belleşýär. Milli saglyk goraş ulgamyny dünýäniň öňde ugurdaş merkezleri bilen hyzmatdaşlykda düýp özgertmeler amala aşyrylyp, her hakda tejribeleri işçiň durmuşy ornaşdyrylýar. Şoňa görä garaşda döwletimiziň berk binýatly milli saglyk goraş, bilim, sport ulgamlary kemale getirildi. Sergide ýurdumyzyň saglyk goraş, bilim we sport ulgamlarynyň ösüş tepini Türkmenistanyň lukmaçylyk ylmyna we senatyna ilatyň saglygyny gorumakda ýeten sepkitleri äger türlü kuwwaty daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň bu ulgamlardaky işen gatnaşyklary barha artýan gyzyklanmalary öz beýany tapdy. Paytahtymyzyň gözül künjegine ýaýlandyrylan sergide dünýäniň lukmaçylyk ylmy babatda ýokary görkezjileri eýe bolan we saglyk goraş ulgamına degişli edaralary ýenjanlaşdyrmakda meşgulluk ganalan dünýä belli kompaniýalaryň mümkinçiliklerini olaryň höderleýän lukmaçylyk hyzmatlarynyň hemde serişdelerini görkezmegi bu ýeçäreniň ähmetini we derejesini hasa belinde göterdi. Türkmenistanyň bilim ministrliginiň hemde Türkmenistanyň beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetiniň sergi bölümleri köp adamly boldy.